Bu videoda durmuşuňyzdaky iň wajyp çözgüt. Şeýle-de häzirki wagtda size kyn bolup görünmegine garamazdan nädip puly tygyşytlap boljagy hakynda söhbet ederiz. Mundan başga-da men size şeýle bir ulgam görkezeriň. Ondan soň siz uly höwes bilen puly tygyşytlarsyňyz hem-de gruply ýaşap bilersiňiz. Salam, men Bodo Şefer. 26 ýaşymda menim köp bergilerim bardy. Men jaýym üçin, ulugum üçin leasing kompaniýasyna tölegimi töläp bilmeýädim. Beýle ýaşamak mümkin däldigini düşündim. Men maslahatçy göllep başladym. Ol maňa baý ýaşamagy öwretjek kämil üstünlükli adam bolmaly. Şeýle maslahatçyny tapdym. Ol maňa 6 sany sorag berdi. Birinji sorag: siz pulsuz näçe wagt ýaşap bilersiňiz? Bankrot bolanym üçin degişip aýtdym. Minutdamy ýa sagatda hasaplaýynmy? Ol aýtdy: bu gülkünç däl. Hiç kaçan öz maliýe ýagdaýyňyz ýa maliýe meseleleriňiz hakynda goýun etmeň. Ikinji sorag: siz puly tygyşytlaýaňyzmy? Ol men bilen oýun edýär diýip düşündim. Maňa onsuzam pul ýetmeýär. Ol tygyşytlalyk bizi baýlaşdyrýar diýdi. Üçüncü sorag: siziň maliýe meýilnamaňyz barmy? Ýok diýdim. Ol aýtdy: bar. Ýene ýok diýdim. Onda ol elbetde bar. Sizde garyp bolmagyň meýilnamasy bar diýdi. Onuň sözleri ýaňsylama däldi. Soň ol düşünürdi. Eger siz gitdikçe gazanjyňyza görä köp sarp edýän bolsaňyz, onda şu da bir meýilnama. Bu hakda hiç pikirlenmänim. Dördüncü sorag: haçan siz öz puluňyzda ýaşap bilersiňiz? Biz diňe öz aýlygymyzyň ýokarlygy üçin baý bolup bilmeýäs. Bizi öz maýamyzyň götermi baýlaşdyrýar. Ýokary aýlyk alyp başlasam, ähli zat gowy bolar diýip hemişe pikir edýärdim. Emma şu videoda şeýle düşünjäniň bütünle ýalňyşlygyny düşünürüz. 5. Siz özüňize münasip gazanýaňyzmy? Men ýok diýdim. Maslahatçym: elbetde. Biz hemişe öz münasip zadymy alýas diýdi. Ol maňa: eger özüme bolan ynamymy artdyrsam, köp gazanjakdygymy görkezmek isledi. 6. Siz haýyr sahawat edýäňizmi? Garyplara kömek edýäňizmi? Nädip? Men özüm garyp diýdim. Ol: siz bankrot, siz garyp däl. Garyplyk bu dowamly ýagdaý diýdi. Dünýäniň 50 göterim ilatyna görä siz baý adam. O da siziň diňe ýeterlik derejede ýaşaýyş durmuş şertiňiziň ýokarlygy üçin. Siz hemişe gereksiz zatlara pul harçlaýaňyz, başgalara kömek edip bilýäňiz ahyry. Soň ol dowam etdi. Aslynda her bir adam gruply bolmaly. Men onuň bilen doglulygyna razylaşdym. Ol aýtdy: baý bolmak aňsat. Emma gynansak da 6 sany kynçylyk ýüze çykar. We ol kynçylyklar hemişe biz bilen biziň gazanyp biljek pulumyzyň arasynda durar. 6 kynçylyk nirden gelip çykýar? Çağalykda köpimizde gowy kämil nusxa ýokdy. Mektepde pul bilen iş salçmagy öwredýän ders ýokdy. Bu hakykatdan da şeýle. Siýasatçylar diýersiňiz, o diýen kämil nusxa däl. Köpimiziň ene atamyz pul nähili dogry ulanmalydygyny, pul bilen dogry iş salçmagy öwretmediler. Maslahatçym bu 6 meseleniň her üçin çözgüdiň barlygyny aýtdy. Çözgüde bolan ýol bolsa 6 ädimden, 6 açardan durýar. Şeýlelikde baý bolasy gelýän islenlik adam üstünlüge ýetirýän bu 6 ädimi gowy özleşdirmeli. Ine olar. 1. Baý ýaly pikirlenmek, baýlaryň garaýşynda bolmak. 2. Meýilnamany dogry düzmek. 3. Höwes bilen tygyşytlamak. 4. Hasda köp gazanmak. 5. Oýlanşykly maýa goýmak. 6. bolsa pullan lezzet almak. Maslahatçym bana bu 6 ädimi öwretmegi teklip etdi. Soňra 2,5 milyon men ilkinji milyonumy gazandym. Bary ýok 4,5 milyon soň bolsa meni ýa maliýe taýdan gurupladym. Bu bolsa meniň şu neçenli öz maýamyň göterim bilen ýaşap bilýändigimi aňlady.
Şu gün biz sizin durmuşuňyzdaky iň uly maliýe çözügi hakynda gurrun ederiz. Şu wagt size gödöňüne getirmek kyn bolsa-da, men siziň aňsatlyk bilen tygyşetlap biljeňizi görkenerin. Mundan başga-da, men sizi maliýe taýdan şogly edip biljek bir ulgamy görkenerin. Puly tygyşetlemek näme üçin beýle möhüm? Belki jogabym hayran galdyrar. Sebäbi hiç kim diňe aýlygynyň hasabyna baýap bilmeýär. Sebäbini düşündireýin. Hakykata güni bakalaň. Bu köpleri hayran galdyrar. Siz näçe gazanaňyzda da hemmesini harçlap bilersiňiz. Näçe ýokary bolanda da diňe aýlyk gazanjymyz bu biziň çözügimiz däl. Hakykatdan baýamak islesek, onu biz gazanjymyzy däl, ilki ýygnap, soňra maýa goýup biljek pulumuzy hasaplamaly. Sebäbi bu möhüm. Bilseňiz, Albert Einstein adamzadyň iň uly açyşlarynyň birini eden. Ol, älemde iň uly kuwwatly güýç bu agyr göterimlerdir diýär. Onuň sözlerine dolulugyny düşüner ýaly men alim däl. Ýöne bir zady anyk bilýän. Eger biz baýamak islesek, onu hökman tygyşetlemaly. Soň bolsa, oýlanşykly maýa goýmagy öğrenmeli. Gurrunumyzyň şu ýerine gelin ýokary gazanjy bolan Gollywood'un ýyldızlaryna ser salalaň. Meselem Kim Basinger, Oscar'ın eýesi 9,5 hepde we Batman filmlerinde suratda düşen. Ol her filmde $10 milyon gazanýady. Hakykatdan da köp pul. Şeýle köp pul bilen baý bolup bolardy. Gynansak da Kim Basinger bugun bankrot. Ýa-da Michael Jackson. Ol $100 milyonlarça gazanırdy. Emma aradan çykanna $300 milyon bergesi wady. Näme üçin? Sebäbi ol gazanjyndan has köp sarp edýärdi. Siz köp gazanıp başlayan wagtyňyz, köpem harçlap başlaýanyňyzy duýduňyzmy? Ünserseňiz aslında bu şeýle. Henir gadymy Babilonda hem adamlar biziň harçlamalarymyzyň hemişe girdejimiz bilen deňine ösjegini bilipdirler. Bu biziň ýaşaýyş derejemizin gazanjymyz bilen deň ýokarlanjagyny aňladýar. Bu iki parallelçilik ýaly. Girdejimiz artýar, ýaşaýyş derejemiz hem deňine ösýär. Girdejiýen artýar, durmuş ýagdaýymyz hem şeýle. Düşünýäňizmi? Käte durmuş şertimiz girdejimizden çalt ösýär. Onda men 26 ýaşymdaky ýaly özüme de bergiler alýar. Ýa-da Kim Basinger we Michael Jackson ýaly. Ýa-da boksyor Mike Tyson'y bilýäňizmi? Ol $500 milyon gazandy. Şonda da ol bankrota düşdi. Aslında ol $50 milyon ýylla gazanan adamlaryň arasynda durýar. Indi şu ýerde men sorum gelçikýär. Eger şu adamlar şeýle ýokary gazanjy, şeýle adaty bolmadyk ukyplary bilen baý bolup bilmedik bolsalar, onda biz oňa nädip ýeteriz? Jogap, şeýle usul bilen mümkin däl. Emma biz meýilnamamyzy ütgedip bileriz. Biz öz garaýşymyzy, pikirlenişimizi ütgedip bileriz. Şeýle ýagdaýda bu nähilleşdiler. Ine, biz pul üçin işlemek islemeýäs, pulun biz üçin işlemegini isleýäs. Onuň üçin ilki gazanç näme? Şoňa düşüneliň. Köpler üçin bu wagtyň pula çalşylmagy. Eger siz işlemegi goýsaňyz, onda puluňyz bolmaz. Düşünipli zat. Bir esasy zat. Bu maliýet aýdan guruplylyk hasap edilmez. Diňe pulunyň hasabyna ýaşaýan adam maliýet aýdan üstünlükli diýip hasaplanýar. Munuň üçin bolsa pul gerek we değişlilikde tygyşetlilige başlamak gerek. Köp adam üçin tygyşetlemek düýbünden ýakymsyz zady aňladýar. Menem öňşeýle pikir edýärdim. Ýöne aslında tygyşetlemek ören aňsat zat. Diňe nähili etmelidigini biläýmeli. Indi men size pul tygyşetlemegiň aňsat ulgamyny görkezärin. Onuň üstesine siz öz isleýlerinizi çäklendirmelen bolmarsyňyz.
Näme üçin köp adam pulu tyşytlamaya? Biz munyň dogrudygyny bilsegem näme üçin etmeýäs? Näme üçin? Inni näme üçin pulu tyşytlamayas? Maslahatçymyň aýdan 6 aý ädimini ýadyňyza salyň. Birincisi, baý ýaly pikirlen. Jogaby öz-özünden gelip çykýar. Sebäbi, köp adamlar şeýle pikirlenmegi bilmeýän üçin pulu tyşytlamaýar. Baýlar özüniň baýamagynyň sebäbiniň gazanjyna görä däl, tyşytlylygy görädigini bilýärler. Şeýle de tyşytlylygyň şatlyk getirýänini we onu nädip etmelidigini bilýär. Baý adam tyşytlylygyň degerlidigini bilýär. Sebäbi ýygnanyň puldan gowy götermek bilýär. Men size şu ýerde kiçijik bir hile öwredeýin. Muňa tyşytlamak diýmän, özüme töleýändiň. Aslında siz hemme zada töleýäňiz. Diňe özüňize töleýäňiz ok. Çörek üçin çörekçe töleýäňiz, jaý üçin töleýäňiz, dükandan peýnir ýa ýağ satyn alaňyzda töleýäňiz. Siz hemişe kimdir birine töleýäňiz. Haçan özüňize töleýäňiz. Aslında durmuşyňyzda size iň möhüm adam özüňiz ahyry. Haçan da tyşytlaňyzda özüme töleýän diýip bilersiňiz. Şeýle pikir etmek zerur. Bar etmeli zadymyz pikirlenmesizden pul tyşytlap biljek ulgamymyz döretmeli. Öň men pikirlenmän pul harçlaýadym. Şu wagt mümkin sizem şeýlesiňiz. Soň men öz maslahatçymdan edil şol puly pikirlenmän tyşytlap biljegimi öwrendim. Şu güne çenli tyşytlamagy öwrenmedik bolsaňyz, belki de hiç gaçan öwrenmersiňiz. Ýöne men ulgamym bilen öwrenersiňiz. Men onu baýamaga kömek edýän ulgam diýip atlandyrýan. Öň men tyşytlyk hakda hiç pikir etmezdim. Onuň üstüne men şeýle bir ruhy belentdim. Köp gazanp başlasam, işim uğurgor diýerdim. Ýöne bu ýalňyş pikir eken. Özüme üýtgemesek, hiç zat üýtgemeýär. Men size dogry aýdaýyn. Öň men şu wagt men pulu arkaýyn soğup bilýän. Haçanla köp gazanp başlanda hemmesini düzederin diýip pikir edýärdim. Basam pulu gömüljek bolsam, şu wagt näme üçin öz isleglerimi çäklendirmeli? Bu girdejimiň meniň şol wagtga çözüp bilmedik pul meselelerimiň çözügüde bolmalydygyny anladýardy. Men aýlygym maňa baýamaga kömek etmeli. Ananyň, bu bolsa hiç wagt bolmaz. Biz köp pul gazansagam şol bir ýalňyş edýäs. Biz muny Kim Basinger'in, Michael Jackson'ın ýa-da Mike Tyson'ın misalyny gördük. Aslında biz isledigimizçe gazanyp bileriz. Emma maliýe meselelerimiz çözülmez. Ýeketäk çözüp tyşytlama öwrenmeli. Indi şu ýerde men sizi gruply edip biljek ulgamy görkezýän. Siz bu ulgamy bir gedek gowy özleşdirmeli. Ine bu ýerde onuň çyzygy. Men muny tagtada şekillendirdim. Bu şekil siziň esasy ýa-da pensiýa, çağa pul kömekleri we şoňa meňdeş beýleki girdejileriňizden girýän bank hasabyňyz. Hemme girdeji şu hasaby girýär. Bu hasabyň esasyna siz ýene bir goşmaça hasap açjaňyz. Bu açylan goşmaça hasap bolsa siziň maýa goýumyňyz hasaby bolar. We esasy hasapdan belli bir derece şu hasaba geçer. Siz öz şahsy hasabyňyzdan her aýyň başynda girdejiňizden 10 götermeni öz goýum hasabyňyza geçirmegini banka tapşyryp bilersiňiz. Mundan başga-da dynç alyş üçin ýene bir hasap açyp bilersiňiz. Bu bolsa hemişe dynç almaga puluňyz ýeter ýaly, oňa da her aý 5-10 göterim geçirip bilersiňiz. Indi şahsy hasapdan goýum hasaby 10 göterim pul, 5-10 göterim aralygynda bolsa, dynç alyş üçin hasabyňyza geçirýäňiz. Eger siz şeýle usul ulansaňyz, onda her aý öz hasabyňyzda 10 göterim puluň azdygyny duýmarsyňyz. Bu haçan bildirýär bilýäňizmi? Bu aýyň soňunda bildirýär.
Eger aýyň soňunda siz 10 götürüm puly tygyşytlajak bolsaňyz, bu eýem mümkin näl. Ýöne eger olar her aýyň başynda öz-özünden geçip dursa, siz muňa öwrenşersiňiz. Hökman edip görüň, şonda muňa göz ýetirersiňiz. Hatta şu wagt maliýe kynçylygyny çekýän bolsaňyzam, bu ulgam öz miwesini berer. Ýeketäk hökmany bilmeli zadyňyz, o da hiç bir ýagdaýda da goýum hasabyňyzdan harçlamak üçin pul almakdan saklanmaly. Bu ýeňil bolmaz. Eger edaýeňiz öýdi giderli ösüşe garşy gidersiňiz, bu ulgam diňe siz ýyda dönmeseňiz öz peýdasyny berer. Soraw: şu 10 götürüm baýadarmy? Ýok. Ýöne size hiç kilip pul meseleňiz bolmaz we rahat ýaşarsyňyz. Bu birinciden. Indi ikinciden. Sizi has hem köp tygyşytlamak gyzyklandyrýarmy? Indi meniň ulgamymyň ikinji bölümine gelýär. Nädip maliýetaýdan sowatly bolmaly? Siz öz goýumyňyzyň götermini ören tiz 2 hisse artdyryp bilersiňiz. Bu şeýle bolup geçýär. Her girdejiňiz artanna siz 50 göterim tygyşytlaýaňyz. Eger siziň girdejiňiz ýokarlansa, siz hasam köp tygyşytlap bilersiňiz. Şeýle de özüňizi çäklendirmelen bolmarsyňyz. Sebäbi siz entek täze girdeje öwrenşmediňiz. Artan bölüň ýarsyny tygyşytlap, ýarsynam harçlap bilersiňiz. Indi siziň ýaşaýyş derejeňiz ýokarlanýar, goýumyňyzyň götermem ýokarlanýar. Näçe köp tygyşytlasaňyz, şonça da köp göterim. Mysal getireýin. Aýdalyň, häzirki wagtda siz 1800 euro gadanýaňyz. Bu siziň aýlyk hakyňyz. Sizem aýlyk gazanjaňyzyň 10 götermeli. 180 eurony her aý tygyşytlaýaňyz. Eger goýum hasap açan bolsaňyz, onda her aý öz-özünden 180 euro şol hasabyňyza geçip durýar. Indi mysal üçin birden siz 20 göterim köp gazanyp başlaýaňyz. Şu wagt belki ananmarsyňyz, emma 3-nji videoda men muny nädip edip bolýanyny gurrun bererin. Men siziň 3 aýyň dowamında 20 göterim köp gazanyp başlap biljeňizi anamma. Ananmak kyndyr. Ýöne men 10 miňlerçe şägertlerim munyň mümkinligini subut etdiler. Indi ýanky aýdyşym ýaly, siz 20 göterim köp gazanyp başlaýaňyz. Bu bolar, ýagny öňkü alýan aýlyk gazanjaňyzdan 360 euro köp. Siz köpelen 360 euro puluňyzyň ýarsyny harçlap bilersiňiz, beýleki ýarsyny bolsa goýum hasabyňyza geçirip bilersiňiz. Şeýlelikde siziň her aý tygyşytlaýan puluňyz 2 hisse artar. Sizeýem öňküňiz ýaly 180 euro däl, 360 euro tygyşytlaýaňyz. Indi göz getiriň. Siz baştan şeýle edip başlan bolsaňyz nähili bolardy? Ýagny ilkinji ýokarlanan aýlyňyzdan başlap 50 götermini goýum hasabyňyza geçiren bolsaňyz nähili? Göz getiriň, näçe gyl ýygnardyňyz? Bu siziň endiňize öwürlerdi, sebäbi hemme zat öz-özünden bolup geçýär. Hemde bu sizi maliýe meselesinde anamly eder. Siz aýdyp bilersiňiz, men düýbünden tygyşytlap bilmeýän, meniň bergilerim bar. Täsin görünüp biler, ýöne bu da kynçylyk däl. Mende de köp bergi bardy we ikinji videoda nädip olardan çalyp çykmalydygyny gurrun bererin. Şeýle-de biz näme üçin hiç bir ýagdaýda da täze kara pul almaly däldigini söhbet eder. Mundan başga da men berginiň barlygyna garamazdan nädip tygyşytlap bolýanynyň syryny öwrederin. Biz näme üçin köpüýümizden pul bilen iş talyp bilmeýänimizi we muny nädip üýtgedip biljegimizi düşünýäris. Netije, tygyşytlylyk bu öz başdaklyga tarap ýollaryň biri. Eger isleseňiz, muny etmek ören aňsat. Şonda siz özüňizi töleýäniňizi düşünýärsiňiz.